Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Ay men kıblam diyen matkurlan matpiyorsun. Ha? Misafir sıran bolup asıl bay bu takkacık giyen bolup ol daşına da molla sumokları üýşürip. Yani sen bir rady bilgin. Sen bir rady Gatybek bilgin. Atamın ölenine gynanamak diye Türkmen. Üstümden yol açanına gynanayan diye. Onun için sen şu gidip börşüňe senin başyňyzda ölüm bardyr öýden aktın sen. Indi gördüň dämi? O sen onuň ataňy öwretdim sana. Özüň bolarsyň ömürlük. Ha? Onuň sen ogluň goýarsyň ömürlük. Agtyň goýarsyň ömürlük. Şonu öwretdimi? O beýtirip gurlanmar ondan merdi. Olay men kablam diýip ýaşydadım peýgamber. O bojagaş gurrun goý sen. Odalam haram maşydan emeşdik. Halkyň haky bar. Narod imeyt prava.